Hemen salam. Bugün Daşovuzda, уже Daşovuzda ikinci maşinimiz. Täze meçhidi Daşovuzum. Serdin ähli owadan. Geçen kedek gelemde şu meçhidin önüne surata düştüm. Şöyle koyacağım. Gatowadan ördüm şonu şu meçhidi. Bugün abzorda iň bir gıt maşinanyň biri Chevrolet Malibu. Bu maşyny men ödüm живой birinji edek gördüm. Birinji edek ýa-da gördüm. Maşyn erwet däl. Daşowda da bir 2 sanagy bar şuň. Näme üçin 2 sanagy diýen? Berk gelimde birinji şu maşynyňa ýazypdy, soňra bir Snejka bardy. O da intek zat obsluživaniýada, короче, tek obsluživaniýada. Soňra taýin bolýar. Ol 2020, bu da 2018. Bu nämiz bilen ofitsialny Chevrolet Malibu 9-njy pokoleniýasy ikitendir. 2015-nji ýyldan şu wagda çenli çykarlyk gelýär. Elbetde restyling boldy. 20'lar zatlar ütkeşürekdir öňü. Onuň salony çalajy ütkeýe, onuň soň komplектasiýasyna görä-de ütkendir. Bu nämiz biziň iň prostoy komplектasiýasy. Ýöne prostoy komplектasiýasyna da Camry'da ýok zatlar bar. Besprovodna zaryadka, häzir salonyň içine geçeýin, başga da aýdyp berjek zatlar bar bu maşyna. Автостарда bar. Ýagny svetoforda durýaňyz, maşyny üçe, ondan soň gaz basýaň, sürüp gitýäň boldy. Öz otlanýar. BMW-larda bardy başda. Men birinji edek görümdi. X5'de gördüm. Üçe ödü. Rossiýada batym, okap ýörkap. Ýanymda geldi. Üçti maşyn. Näle bu? BMW-de üçe ödü. O at kän düşünýän. Gaz basýar, ýene otlanyp götürýär. Hakykatda şol maksimal ekonom etmek üçin ekeni. Berde de şu funksiýa bar. Bu diýjek bolan adam näme? Biz Camry'ni gowy sürýärse, ýöne şoň prosto komplектasiýasyna hiç zat ýok. Berde prosto komplектasiýasyna bar. Şonu aýtjak bolum. Camry'dan bakas arzanmy? Ýöne meselesi. Iň uly problemasy zapçast. Bizde maşyn az bolan sebäpli zapçasty ýok. Daha şowdakylar Özbegistandan zakat etbilýär, Taşkentden. Ýöne häzir marda zatly sürjek bolsaň, onu kyndyrak. Aşgabatda da şu wagt Hyundai Kia zapçasty eken, ýöne Chevrolet mene bilemok. Siz bilýän bolsaňyz hökümet suratda kommentariýa diýelim. Chevrolet Malibu'ň zapçastary barmy Aşgabatda? Ýazyn hökümet suratda kommentariýada. Abzory birinji bilen maşyny daşwydyna başlaýyn. Maşyny daşwydyna özüňiz baka beriň. Erwetdäl mene haladym edil widi erwetdäl maşynyň bir hili. Kia'da meňzeýär, täze Kia'lara, Hyundai'da meňzeýär. Короче, şu klassdaky maşynlar opşan bir gat bir premium klassda maşynlar, maksimal budjet maşyn. Motory 1.5-lik turbo gelýär bulanky. 160 atym güýji, ýörüşi da elbetde. Ýöne bulan 2'lik turbo motorda gelýär amadyr. Olar 230 250 atym güýji bar. Edil Camry näle ýörýän bolsa şoňalyk görýär. 2'lik motorda 2.5 Camry näle ýörýän bolsa şoňalyk görýär. Oňuja komplектasiýasy 3 köşük hem salonam bitköş gelendir. O da bir öňüňizden gawat dese hökman suratda abzor edersiz. Maşynyň daşwydyna özüňiz baka beriň, halaýaňyz widini. Bir üç köşük zat, realne o jaň edip aýdanlaryna da Chevrolet Malibu diýip. Men gönü bilemok, hiç seretdiler internete girip näl maşynyny seretmedim. Gön bolýar diýdim. Sebäbi adymy eşitdim da, realne o Chevrolet Malibu diýende men zat ýazmışdy. Transformer'daky bar, Chevrolet bilen fary. Ana şo ýady, şol göze geldi de, ay короче, Bumblebee demişä. Bumblebee dämi? Zataky fary bolýar. Gönü şol kellägeldi. Özüme bu ikiň arasynda jaň geldi. Bollu diýende begenýän. Soň jeta bir 4 saat geçdi. Men aýtdym da SMS-de komplектasiýasyny, ýylyny, win koduny. Gelenne men Google'a ýazdym, bu maşyny ekeni men realne o Transformer'daky Chevrolet'ni kaýtdym. Bumblebee var da sarjy. Ana şoňy kaýtdym. Prostoy komplектasiýasy maksimalny. Şuňa alçyk. Odanjak puldy bar.
Görýärmi? Biz Kulçogoy dostuplarda da badyr. Salona geçemizde. Salon owadan kaladım. Chevrolet maşyny bir gezek sürüp gördüm. Bu 8-nji pokoleniýasyny sürüp gördüm. Bir dost oglan da wady, şonu sürüp gördüm. Ana şonu şol bir rol şu. 8-nji pokoleniýa bilen şol bir zat rol ütge mendir. Ýa men ýadymy şonu gol biraz kiçirekdim. Käýtjen ýöne şu aýry bagda şol bir zatym kalen 8-nji pokoleniýa. Priborlar ütkapdyr. 8-nji pokoleniýadan. Bärde 9 has owadan. Monitorjik gelýär. To seredin prostoy komplektasiýasydyr bu. Mata salon eken bu. Salon owadan özüňiz görensiňiz ýanky zatda da bärde de seredin. Salon owadan söz ýok. Sidenýalary wrody kaçysy gowy erbetdel edil. Kamera meňde 2021 kameraň sidenýalary bar, şoňa çala meňde. Ýöne bu has owadan, muň salonyny kameraň salonyny has owadan ördüm. Torpedosynyň kaçysy обычный şo kameraň kýalyk, täze kameraň kýalyk. Bärde şuňalyk barda çok. Bärde şeýle barjagys. Ütkeşik zat ýok. Besprovodnoy zaryadkasy. Bärde görýärmi şunu açyk zatça şu, aýrýaňyz muny. iPhone-juňyzy alýaňyz. Ha. Otlamasaň zaryad alanok. Start stopdur. Prostoy komplektasiýa bolsa da start. Otlanşygy. Biz telefonum zaryad alyp başlady. Bärde de görkezde telefon zaryad alýarmy. Maşynyň motorunyň işleşi gatty haýal. İçine hiç ýagdaýda işdilenok. Kaplar häzir ýaparys. Bir ýarym motor bolsa da kondisioneriniň işleşi erbetler. Gowfly. Bir ýarym motor bolmasa. Türkmenistan amasy bilýäňiz da. Şu adamsydyr. İşleşi erbetde kondisioner gowy işle bir ýarym motor edem. Ýöreşem erbetde ýaňy sürüp gördüm bolym. Häzir sizde de görkezjek. Bärde klimat kontrol zat ýok. Hemme zat ruşnoy. Şuňa açyk monitorjugy özüne görä normal monitor edil bir ullukan diýjek gelýär. Normal gaty kiçemdel. Olanlar siz gowgorarsyňyz muny. Gaty köpüňiz giň maşyny gowgorýaňyz, ýygy gaty giň. Görýäňizmi? Aýaň isleýişiň ýaly oturup bolýar. Ýa-ni men oturdum öňünde, mene mä ýygy oturýan. Ýöne men ýygy oturamda da ýygyň giňligini görýäňizmi? Gaty giň ýygy. Şeýleje подушкочук bar bärde, подстаканник bar. Maksimalny prostoy edilen gaty prostoy ýöne edil şoňalyň bir ütkeşik edilipdir da kameraň salony meňdediler ýöne bir çamazy ütke ýa hem materiallar priятный, normal oturmak удобный, maşin yumşak, kamera garaňda çaly yumşagrakdym, gaýtdym. Bilemok men ýa ýene ýoluň her hilek ýerinden barlap görmeli, atarken süremde kameradan bir yumşakmy gaýtdym men muny. Belki ýalňyş biler. Bu maşynyň ýagdaýyna özüňiz görýäňiz, daşynda sypçyrlanja, kraskany sypçyrlanja ýerler bardyr, onu görkezler. Ýöne salonda arasaja. Prosto komplektasiýada da bularda gelýän eken. Ýygyny üfleýän kameralarda diňe XLR-lerde gelýändir. Bu komplektasiýasyna gelýän. SE-de de gelýän bar. Ýygyny üfleýän. Bu aşagda zaryadka tokulýan ýer bardyr. Bu zat şu zat tökman bolmaly, ýygyda oturanam telefon arkan zaryad goýup. Maşyn giňişçe edil dalny ýola gidip görmeli muny. Kire üçin dälmi, kadip kireden ýene bu maşyn näme üçin? Zapçaýsy az. Kire edende de maşyny çalyp döwülýär. Şoň üçin hem zapçaýsy az maşyny kire edipmek ne beýgidmi. Dalneşem belki bu abzordan soň Türkmenistanda şular et köpel başlamak mal. Köpelse bizde näme diýerler telekeçiler reska zapçaýsy getirýärler. Bagajnygy. Pult tatça. Sen bärden maşyny. 470 litr bagajnygy bar. Edil kameradan näle gosa şoňalyk bagajnyk uly. 2 san goýunsa ýa meselesiz. Otlanşygy pultda otlanýan rolanlar. Näme üçin bu zady gorkadýar? Pultda otlanýan maşyn kän bolýar. Ýöne prosto komplektatsiýada az. İçinde hiç kim ýokdur. Pultda otlanýar. Iň prosto komplektatsiýada da. Maşynymyz biziň 1,5 motordur rolanlar. 1,5 motor 160  yaşatın gücü 0'dan 100'e çeni 9 sekund. Rashodam 7,5 litr 100 kilometre. Rashodam şoň üçin gowurýarlar bu maşyny. Indi sırp görelim. Motor ejitse bir ana şoň zat jeri. Motoryň sesi eşdilenok. Hiç şeýle ýagdaýda.
Bakalım. Görelim. Nelik da. Barayarlık motor. Yani turbo deyip. Yürüyüş hayret değil mi? Buna şöyle gidip fotoğrafdan girip böyle ha. Maşin barayarlık olsa da yürüyüş hayret değil olunlar. Ne olun? 100 içini 9 sekund diye olun çıkarı mı? Ya ne olun 60 varlar. Hazır yine. Şöyle varlar mı? Nerede? Yürüyüş kovu. Barayar motor olsa da yürüyüş elbette olunur. İkilik köp maşinlerini deňeşdirip bolýar. Turbo motor diýär. Barayarlyk mene dogry maýsam barayarlyk diýdi oly. Bir kile gördüm ay barayarlyk ama motor bolmaýdy ýa-na. Öwrenenne. Yo, yürüyüşne söz yok. Gowy. Mesele däl. Käme ýörýär şu. Edil motory yeňil, kuzowy yeňil bolan soň razgon alşy 2019-20 kamerlerle deň şu. Ýöne soňa galyp biler sebäbi bir ýarym da şu taki. Motoryň obýomy palbom oýnaýar da. Turbo bolanada. Ýöne razgon alşy gowy, gat gowy razgon alşyny haladym maşyna. Aýtmadykladım. Bärde Tiptronikdir korobka. Men ütkeş gördüm korobkany seredim. Tiptronikda обычно gaptal edýän, ondan soň şeýle etmeli. Bärde nähilek la geçirýäňiz. Göräňizmi? La geçýändir. Ondan soň üstüne basýaň, köpeldi goşýa, minus basaň azalýar. 6 skor. Şuntuny hayran galma. La goýdum. Goşýa. Обычно bizde la şey başka da. Apşifkası plastmaslan mata idi. Matada sizden olan materialını edil son rengi. Normal kaçsa terettel. Berde bakawla sala bolýar. Şunu açıp. Apşifkası da odur elbettel maşina. Azandan soňlar. Maşinda iň halan zadym ýanky ýörüşi, bir ýarym motorum ýaman gaty gitjäre. Ýörüşi mesele ýok. Reska razgon alýa, ana şonsy gowy. Maşin ýeňil, motorum bir ýarym küçüjek motor, ýeňil, gowy ýörýär. Gowy badalýa, çalp badalýa. Edil Camry bilen çapşanda, Camry kärmek alarmy kaýdýan? Soň, ýöne başda bir razgonu alarmy kaýdýan. Ýöne onu kaçan bilip biler, deňeşdiremez. Fakat şu oňal возможность yok, возможность bolan wagty eder sökmä suratda. Bärlerine şeýle bir kraskasyny gopan jeri bar, ne bärde bamperde bar. Karşı bular ameliç, bular da adet bolýar. Ýöne edil bu maşynyň ýagdaýy da ýadyr aýtmak diýmän, şoň üçin aýdym. Atak başga da ýok, normalny. Başga ýerine koçuk görmedim mene. Bir o transportirovka edilende ol galdyryp düşürýär bolýar, şoç garaşyklaryna degrençe ýerler bar. Olaryň meýleşsat, isteseň oňardyp bolýar. Bu maşynyň bahasy oglanlar şu wagt primерно 9-9,5. Soňra alaksat bakalar edil bu satlyk maşyna däl, ýöne obzor üçin alykda agzalamyň biri. Şondan primерно 9-9,5 diýdi. Bakalar. Ýa-da Camry alanda muny alanyň gowmy diýersiňiz? Ýok diýerin. Bileňiz näme üçin? Sebäbi. Diňe zapçast. Halamadyklarym zapçasty problema. Zapçast tapmak. Maşin täze ýöne zapçast ýok. Honda Accord obzor etdi. Ana şom zapçasty bada ýöne gaty känler. Etodin aşgabatda. Ba ýöne inni gelip başladylar da. Innädir şundan biz alyp başlasak, şu özüni gowja gorkatsa, onu zapçastlar gelip başlar. Ýok,
özüni gowurkazmasa onda zapçaşlar gelmez. Inni ustalara sorak. Köpüňiz şular et Malibu oňur göränsiňiz, nähile kim bu, nämesi şoň atgalyja, nähile Toyota bamy çydamlylygy, ya olardan pesmi, hokma suratda ýazyn kommentariyada ba bolsa. Bu maşin Taşkentde, ýagny Özbegistanda goňşurdymyzda gaty populyar maşin imni Taşkentdedir. Näme üçin beýdiýän, ýanky eýes bilen gürleşimde zapçaşlary Taşkentden sargan idi, bu Ürgünçden. Kaptalmada gün daşoğluň goňşusy Ürgünç, Hasýakina daşoğlu. O taýda ýok, imni Taşkentde, ýani paýtagtlaryna has populyar bu maşin, şu taýda zapçaşlar bar. Ýöne gymmat diýdi zapçaşy. Onuň Dubaýdan sargasaň ýa-da Trendyoldan sargasaň has arzan düşýär. Ýöne bir açyk soňrak gele. Berden reskalyp bole, aňyrdan biraz garaşýan, ýöne has arzan. Men biraz garaşyp has arzan alyrdım. Ýöne şolaçyny biziň öz ýurdumyzda bulan zapçaşy bolsa has gogulardy. Arkayn almak üçin. Şular et Malibu diýdiňiz. Kär adam ýazdy. Başda da kommentariyada ýazanlarym bar. Şonu da haýrana, näl maşin karay, näl maşin karay diýip. Ondan soň bu eýes ýazanna men ýa aýtdym ha. Bumblebee mi kaýtdym şular et. Ay şeýdip buna obzor etdik. Daha şolda men tägem oglanlar 2-3 gün ýene bärde. Bugun 5-nji gün bugun juma namaza gitdik. 361lere ziyaret etkellik. Ertir 6-njy gün balyk etmek hyýalymyzda bar. Bir gün bazar maşin bazardan soň ýoşadan ýören hamdan öýe. Şoňa çenne näl maşinler obzor etse, başardygymdan, ýetişimden obzor etjek. Biraz dynja malmalar ýöne obzor edip dörs. Ana şuňal videolar olanlar göwnüňize ýaranır diýip pikir edýän. Maşin göwnüňize ýaranasa like goýun, kommentariýa goýun. Dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Malibu diýdiňiz şular et. Edil bizde ýok, Marvel aýtynda. Bärde bar, etdik. Kim şuňalçyk şular et Malibu arzu edýän bolsa, her biriňize nesip etsin, iňe sağ salym, jaňyňyz sag bolsun.